Salamat Vatan TV kanalının mehriban müştaqlary, hormatly tamaşaçylarymyz, Ata Vatan TV'de saylanan habarlar. Habarymyzyň şugunky sanyna. Türkmen wekiliýeti 3-nji Hazar ykdysady forumuna gatnaşýar. Pan Ki-moon Türkmenistanyň ähli paragatçylygy goşunyny ýokary baha berdi. Türkiýe döwletleriň guramasy integrirlenen sowda giňişligini döredir. Ronaldo iň köp girdeji gazanýan türgün. Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornasary Hoca Murat Geldimradowyň ýoglaşlygyna wekiliýet Iran Islam Respublikasyna saparda bolýar. Türkmen wekiliýeti Tehranda geçirilýän 3-nji Hazar ykdysady forumuna gatnaşýar. Iran medpugatynyň habaryna görä, Iran Islam Respublikasynyň birinji wise-prezidenti Muhammed Reza Aref Türkmen wekiliýeti bilen doşdy. Ol Iran Islam Respublikasynyň goňşy döwletleri bilen Türkmenistanyň bu strategiýada aýratyn möhüm orun alýanyny aýtdy. Şeýle hem Muhammed Reza Aref Iranyň beýik ruhy lideri Ayatollah Ali Khamenei'nin hem belläp geçişi ýaly Irany bilen Türkmenistan diňewer goňşy döwletler däl, eýsem iki san dogonluk ýurtlardygyny belledi. Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornasary Hoca Murat Geldimradow hem özgedegine Türkmenistanyň prezidentiniň hemde türkmen halkynyň milli lideriniň mehirli salamyny ýetirip, Iran Islam Respublikasynyň Türkmenistanyň iň uly serhatleşýän goňşylygyny belläp, ähli ugurlarda hyzmatdaşlygy ösdürmäge uly gyzyklanma bildirilýänini aýtdy. Tehranda geçirilýän 3-nji Halkara ykdysady forumy Hazar ýaka döwletleri Türkmenistanyň, Iranyň, Gazagystanyň, Azerbaýjanyň we Russiýanyň wekiliýetleri gatnaşýar. Rus tarapyna vitse-premier Aleksey Averchuk ýoglaşlyk edýär. Şeýle hem bu foruma Tajikistanyň premier ministri hem gatnaşýar. Türkmenistanyň Koreýa Respublikasynyň elçisi Durdiýew Ýaşyl Ösüş Global Institutynyň geňeşiniň başlygy, Birleşen Milletler Guramasynyň 8-nji baş sekretary Pan Ki-moon bilen doşdy. Bu barada Türkmenistanyň elçihanasynyň jemgyýetçilik toruna habar berilýär. Taraplar iki taraplaryň hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryny pikir alýdylar. Doşuşyň barşynda Pan Ki-moon türkmen tarapyny Türkmenistanyň hemişelik beýtaraplygynyň 30 ýyllygy hemde 2025-nji ýylda Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasy tarapyndan halkara paragatçylyk we ynançmak ýyly diýilip yglan edilmegi bilen gutlady. Türkmenistan bilen köp ýyllyk hyzmatdaşlyk barada belläp geçen Pan Ki-moon özüniň Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretary wezipesine işlen döwründe 2010-njy, 2015-nji we 2016-njy ýyllarda Aşgabatda malaşyran saparlaryny şeýle hem döwlet başlygyny bilen geçiren dowuşuklaryny ýakymly ýatlamalar bilen ýatlaýanyny belledi. Şunuň bilen baglykda Pan Ki-moon Türkmenistanyň prezidentina we türkmen halkynyň milli liderine özüniň eň mehirli salamyny we arzularyny berdi. Elçi Durdiýew Türkmenistanyň hemişelik beýtaraplygynyň 30 ýyllyk hemde halkara paragatçylyk we ynançmak ýyly münasibetli ýurt we halkara derejesine geçiriljek çäreler barada maglumat berdi. Hususan şu ýylyň 11-12 dekabryna meýilleşdirilen halkara forumyň üstümizdäki ýyl üçin çäreleriň konsepsiýasyna göz öňüne tutulan esasy wakalaryň biri hukumyny beledi. Pan Ki-moon bu giňeşleýän maglumat üçin minnetdarlyk bildirip, Türkmenistanyň 2025-nji ýyl üçin göz öňüne tutan çärelerini we başlangyçlaryny gollaýanyny we goşun goşmaga taýýardygyny aýtdy. Şeýle hem taraplar ýaşyl ösüş podogyny tejribe alýmak, innovasiýa tehnologiýalaryny ornaşdyrmak we tokoy ýerlerini durnukly dolandyrmak mexanizmlaryny güýçlendirmek boýunça bilelikdäki tagallalar arkaly hyzmatdaşlygy giňeltmek barada pikir alýdylar. Wengriýada resmi samit hemde Azerbaýjanyň 12-nji resmi samit Türkiýe döwletleriň guramasynyň 2025-nji ýylda meýilleşdiren iki esasy çärelerini hataryna durýar. Bu barada guramanyň baş sekretary Gobançbek Ömeraliýew Kazan Forum agentligine beren beýanatyny belläp geçdi. Onuň bellemegine görä, bu agzalýan samitler möhüm meseleler hemde guramanyň mundan beýlekde ösdürilmegine gönükdirilen täze başlangyçlary durmuşa geçirmek üçin möhüm meýdança bolar. Türkiýe döwletleriň guramasy giňeltilen hyzmatdaşlyk hemde strategik ösüş döwrüne gadam basy. 2025-nji ýyl Türkiýe döwletleriň arasynda hassa jewsleşen ýyl bolar diýip baş sekretary belledi. Ykdysadyýet, ulug bilim we syýahatçylyk ýaly ugurlarda uly ösüşleriň gazanlanmagyny bellen baş sekretary maýy goýum we hyzmatlar podogyny erkin sowda alalaşygy boýunça gepleşekleriň dowam etdirilýänini belledi. Ömeraliýew Türkiýe döwletleriň guramasynyň halkara we sowet guramalary bilen hyzmatdaşlygyny giňeltmek dowam etdirjekdigini belläp, bu ugurda Birleşen Milletler Guramasy, Islam hyzmatdaşlyk guramasy, Afrika Birleşigi, ASEAN we beýlekler bilen gatnaşyklaryň dowam etdirilýänini belledi.
Sportika neşri 2024-nji ýyly dünýäde iň köp girdeji gadanyn 100 türgeniň sanawyny neşir etdi. Bu sportdaky çykyşlar üçin tölelerden başlap mahawat şertnamalaryna çenli iň uly sport ýyldızlarynyň umumy girdejisini görkezýär. Al Nassr toparynyň futbolçysy Cristiano Ronaldo ýylyna 2-nji ýyl 1-nji orunda barýar. 2022-nji ýylda Ronaldo $115 milyon girdejisi bilen Lionel Messi'den we LeBron James'den soňra 3-nji oruny eýläpdi. Şondan beri Ronaldo özünün girdejisini 2 hesse goly artdyrdy we 260 milyonluk girdejisi bilen 37 ýaşyndaky Messi'den we 40 ýaşyndaky LeBron'dan öňe saýlandy. Argentin futbolçu we Amerikan basketbolçu bolsa değişiklikde 135 milyon we 133 milyonluk girdeji bilen 4-nji we 5-nji orunda barýar. 36 ýaşyndaky basketbolçu Stephen Curry 2-nji orunda barýar. 36 ýaşyndaky Britan boksçy Tyson Fury 3-nji oruny eýleýär. Boksçy 2024-nji ýylda $147 milyon girdeji gazandy. İlkinji onlukdaky türgenleriň hatarına LeBron James mahawat girdejileri sport çykyşy üçin gazanýan girdejisinden ýokary bolan ýeke tek türgen boldy. Ine mehriban müştaqlar Atawatan TV'de saylanan habarlar gepleşigimizden şuň kysanyny size ýetirmek isleýän habarlarymyz şoldan ibaret. Gepleşigimizden indik sanny görüşýänçek hoşda bolun.